Salam hormatly adamlar. Biz bugün üçburçluklar diýen temany geçeceğiz. Öňkü öýüşimize bir seyret geçeliň. Depterimizde issemdik başdan burç kurmaly we transportiýerin kömegi bilen ölçäp olan bisektriýsalaryny geçirmeli. Indi men şu ýerde kompýuterde çizdim, 90 gradus çizdim. Soň BOD 60 gradusly burç çizdim. AOB 30 gradusly burç hemmesini bir çizgide çizdim. Bir sany burçun bir ODP'nin üstünde çizdim. Her haýsyny aýratyn etjek bolsam mende köp ýer tutdy, şol sebäpli bir sany çizgiň üstünde çizdim. Bisektriýsalaryny geçirmek hem özüňiz bisektriýsalaryny geçirip bilensiňiz diýip umyd edýän. Temamyza geçeliň. Üçburçluk näme? Bir gönçüziň üstünde ýatmaýan 3 nokadyň emele getirýän geometrik figurasyny üçburçluk diýilýär. Keskitlemeden görünýäli üçburçluk geometrik figuradyr. Hem üçin bir gönçüzlikde ýatmaýan 3 nokat. Eger bir gönçüziň üstünde ýatsa 3 nokat, onda üçsüni birleştiren wagtymyz gönçüzge emele gelýär. Ine barlap görelim. Ilki bilen bir gönçüziň üstünde ýatmaýan 3 nokat aldyk. Men ikisini ine birini birleştirdim. Soň ikisini birleştirdim. Indi üçüncüyini birleştirsem ikisiniň birleşdirmesi bolup durýar. Ve üçburçluk emele gelmeýär. Onda bir gönçüziň üstünde ýatýan 3 nokatdan üçburçluk emele gelmeýän eken. Indi izine geçelim. Üçburçluk diýenimizde 3 sany türlü görünüşi bar üçburçlugyň. Kütök burçly, ýiti burçly we göni burçly. Ilki bilen göni burçly seredeliň. Göni burçly üçburçlukda bir burç hökman göni bolmaly. Beýleki 2 burçy ýiti bolmaly. Kütök burçlyda bir burçy kütök bolmaly. Beýleki 2 burçy ýiti bolmaly. Emma ýiti burçly üçburçlukda 3 burçy hem ýiti bolmaly. Üçburçlukda 3 san depesi bolýar. Ine 1 2 3 3 san tarapy bolýar. 1 2 3 3 sanam burçy bolýar. Indi temamyz düşünükli bolandyr diýip umyd edýän. Öýüşini belläp alsaňyz, öýüşinde MKN üçburçluk çizmeli we onuň her bir burçuny ölçäp, ol burçlaryň jemini ýazmaly. Şunuň bilen biz sapamyzy geçip gutaryarys. İşiniz üstünlük arzu edýän. Hoş sağ olun.